Türkmenistan'ın hormatly prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow döwrebap ulug ara gatnaşy ulgamyň kemale gelmegine gönükdirlen giň gowrumly işlere uly üns berýär. Bu puda gönükdirilýän 40 millionlyk maýa goýumlary muň aýdyn suwutnamasydyr. Döwlet başlanmadan noktaşy ýaly ýurdumyzyň raýat aviasiýasynyň dünýä derejesine ýetirmegi, halkary hyzmatdaşlygyň ösdürmegine we Merkezi Aziýanyň içinden geçen transkontinental üssaşyr ulug uğurlarynyň netijeli ulanmagyna öz goşandyny goşar. Şunun bilen baglykda paýdagymyz Aşgabat şäheriniň häzirki halkara aeroportunyň şäherlerine täze binalar we desganan gurulşy meýilleşdirilýär. Gurulşyň birinji tadbiry bar bolan mendil binasyna ýetken täze geçiş ýoluny öz içine alýar we bu ýol gurulşy tamamlanandan soňra aeroportda hyzmat etjek hojalyk ýol hökmünde ulanlar. Ýol ulanşy giýirilenden soňra täze ýolagçy mendiliň birinji nobatynyň gurulşy başlar. Mendiliň birinji nobaty bilen bir wagtda uçurlaryň duralga ýerleri bilen perronyň we uzunlygy 4500 metr bolan täze uçuş konuş dolagynyň gurulşy ganyp barlar. Dünýäň köp ýurtlaryna ulanylýan başarlykly işlediş konsepsiýasyna laýyklykda bu taslamasy öz içinde hem halkara hem içerki gatnawlaryň zowlaklaryny ýerleşdirip biljek görnüşde işlem edilir. VIP mendiliniň doly aýratyn ýer bölegine gurulşy. Oňa aýratyn ýoluň geçirilmegi, suw çuňdurumlyk hemde dabaraly şäherler üçin uly meýdançary ýanaşyk meýdanyň abadanlaşdyrmagy gödüňde tutulýar. Birinji tapkyryň binalary we desgalary ulanşa berilen wagtyna ikinji tapkyr başlaýar. Ol öňkü howa mendili binasynyň ýerine täzetiniň ikinji nobatynyň gurulşyny öz içine alýar. Şol bir wagtyň özünde uzunlygy 3800 metr bolan bar bolan uçuş konuş dolagynyň abadlanmagy amala aşyrar. Şeýlede beýikligi 120 metr bolan täze howa hereketiniň dolanýarys minarasynyň gurulşy. Ýük dolanşy ýylda 150 000 tonna bolan täze ýük terminalynyň we aeroportyň texnika gullyklarynyň täze binalarynyň gurulşy meýilleşdirilýär. Ýolagçy mendiliniň halkara derejesindäki täze binasy ýylda 15 million ýolagçy geçirmäge ukyply bolar. Mendilin görnüşini döretmek üçin Türkmen halkynyň nesil başly Oğuz Xanyň Okýaý isas hökmünde hyzmat etdi. Okýaý döwürleň we nesilleň öz arasyndaky bozulmaz arabaglaşygy, ata-babalarymyzyň ruhy wesiýetleriniň we milli ahlak we medeni gymmatlyklarynyň dowamatyny alamatladyr. Milli howa ýollarynyň nyşany bolan Türkmen laçynynyň allegorikasidyr, binan keşfinde öz beýanyny tapdy. Uşun giýinden ýaýylan ganatlarynyň daşyndan altyn çarçuwa kimen Oğuz Xanyň ýaýy aýlanýar. Oň uzalan guýruk bölüminde milli tarihimden gahramanlary bolan Oğuz Xanyň 6 ogluny alamatlandyrýan 6 sany peýkam ýerleşip, 5 sany haly göli bu bölüme aýratyn gelişip berer. Garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň baş nyşanlarynyň biri bolan meşhur Oğuz Xanyň ýyllyry görnüşinde ýerine ýetirilen blok bu toplumy tamamlaýar. Täze halkara mendiliň binasynyň milli aýratynlyklar bilen taslamalaşdyrmagy netijesinde ol ýanaşyk feýilgäh zowlagy, geçiş ýollary we Oğuz Xan suw çuýdurumlar toplumy bilen bilelikde şäher gurşawyna saatdaşlyk utgaşyp gider. Ýakyn geljekde täze howa mendili toplumy paýdagymda gelýän mehmanlary giňden gujak açyp garşylap ol halkara ýollaryň we iklimler arasyndaky uğurlaň wajyp çatyrygyny ýurdy. Şoňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň belleşi ýaly Merkezi Aziýada we Hadar deňzi sebitinde köp uğurlu ulug binýadynyň emele getirmegi, döwletden özara gatnaşyklarynyň berkidilmegi, ähli budoklarda sebitleýin we halkara hyzmatdaşlygynyň giňeldilmegi üçin edi.